Çärjewde şäheriniň Bazar mikroraýonunda ýer alan Miras adly bazar jaýynyň köpçüligi ýapylmagy halkyn sowda satyw işlerini köçeleriň arasynda agyr şertlerde amala aşyrmagy etdi. Bazarlaryň ýapyklygdyňa Çärjewde şäherine degişli bolman HSM Türkmenistanyň ähli künjeklerinde de meňzeş ýagdaý görmek mümkin. Bazarlaryň ýapyklygy käbirlere görä korona pandemiýasy bolup görünse-de, onuň düýp sebäbi köpçüligiň üýüşip, syýasy pikirlere eýe bolup aýaklanmagynyň öňüne almak bolup durýar. Он все время говорит, 2 миллиона. Я говорю, да, Hansen.